Türkmenistandaki Rus ilçesi Orsiyat'ın Türkmenistan bilen vizanı yatırmağı tayardığını məlim etdi. Bu meselədə Türkmenistanın pozisiyası dintək belli dəl. Ritmi aşqabat Orsiyat'ın ilçesinin viyanatı varı dintək düşündürüş vermədi bu aralıqda. Bu tema EYM Türkmen cəmiyyətində giyindən ara alınıp maslaq Orset Orsiyat Türkmenistan islə vildirsə vizasız rejimə geçməgə tayar bu varı da 20. aprildə Orsiyat'ın tas xabara gəndləgə Orsiyat'ın aşqabatdaki ilçesi Aleksandr Blahiyyina talqlanıp xabar verdi. Viza rejimi Hükümet yaxçılıq və şunga mengdirş meseleləri Türkmenistanın tayarlığını görə liberallaşdırmağa tayardır. Nıqta məqsədlərini biz Türkmenistanın boyuna heç bir zət atmayarız. Bu qatnaşıqları düzgünləşdirmək onun öz ixtiyarlı hüququ. Biz onun qərarını hormat qoyarız. Türkmen tərəfi nə karar qərar etse, biz vize düzgünlüyün liberallaşdırılmasından dolu yatırılmasına tayar deyib rus diplomat aytdı. Lakin Moskvanın Aşxabadın tayarlıq dərəcəsinə layiqlıqda viza düzgünlüyü liberallaşdırmağa tayardığını nıqta Türkmenistan. bu metele garayşentik belli däl Türkmen tarapy resmi biýanat bermedi.

Viza rejimi var yone Turkmenistanin dunya yurtlarinin akhilesi ulen arasinda viza duzgunin bardigini aytmak gerek, di Blahin 2022. ilin 10. sintiavrinda jurnalistlari verin interviusin da itti. Shonda Rusi ilchisi Turkmenistanin hakimetleri khopsuluk meselilerine Uli Akhmet beriyar, viza godoqchilik olsa yikqinchilikli goyushlirin, ilkinci novotta hem terorchilarin unginal maa qoshmacha mümkinçilik veriyar, dipti. De. 2011-nji ýyldan bäri Orsiýetiň Türkmenistandaky elçixanasyna ýol başçylyk Aleksandr Blahin şoýaň başynda Orsiýetiň Türkmenistandaky adatdan da şary we dowul ihtiýarly elçi töwedipesinden boşadyldy. Bu bildiriş täze elçi Ivan Valinkiniň bellenmegi baradaky habar bilen bilelikde çap edildi. Orsiýetiň prezidentiniň karary 2023-nji ýylyň 6 nji aprelinde kanuny maglumatlar boýunça resmi internet portalynda neşir edildi. Rus resmiýetiniň Moskwanyň wiza düzgünlige ýatyrmagy taýýardygy baradaky söýleri Türkmen jemiyetinde giňden pikir alyşma döretdi. Aşgabatly teatra Serdar Aytaqow Rus ýelçisiniň Orsiýadyň Türkmenistan bilen wiza rejimini liberallaşdyrmagy taýýardygy barada aktiorlaryň soňky 24 sagatyň dowamında jemiyetde uly seslenme döredenligine ünsi çekdi. Aleksandr Viktorowiç Blahin 10 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanda işlän we türkmen häkimetleri bilen resmi Hem de yazılmadık etiket etasında ağır atnışık taklamağın, ähli ayrı tiyinliklerine we iň bolmanda türkmenlere habar berýän tejribeli diplomat ol türkmen tarapy bilen razylaşmazdan jeňmetçiligiň öňünde sulor ýaly sözler bilen çykys etmezdi diýip aýda kafaýtdy ýatlasa geçmişde türkmenistan bilen Orsiýanyň arasynda 10 ýyla golaý wagtlap saklanan goşa raýatlyk barada laýlaşyk etasynda 10 minlerçe türkmenistanyň raýaty Orsiýanyň raýatlygyny alypdy türkmen tarapynyň islegi boýunça şertnamanyň ýatyrylmagyny uzak wagtlap ratifikasiýa etmedik Orsiýet ençe meýillap türkmen raýatlaryna pasport bermegini dow kilometrdi. Soňky ýyllarda bolsa Orsiýa türkmen raýatlaryna göçmek statusyny almagy mümkinçilik döretdi. Aşgabatly siýasi bilermen Serdar Aýtaqow wizasyz rejim meselesiniň häzir gün tertibine gelmeginiň sebäbini Türkmenistandaky ykdysady we demografik krizis hem ona çözgüt tapmak zerurlygyny göz bilen bagly bolup biler diýär. Ýylat azlygy problemamyz bar. Yurtda galanlara ýok. Indi bu yerde girdejili bir zatın önümçülüğünü qurmaq və xalqı isə güyməmək qatı möhümdür. Sol təvəbli iqtisadiyyatı təzədən hərəkətləndirib bilməyərlər. Doğrusu, səbəbdin si, üstündə dəl qosu kursiyatı və sonu mengdəs beylik problemlər kim bar. Yönü sol bir məsələ ilat köpçülüğünü isə bilən üçün etmək üçün etatanım o huzurundan girdejili önümçülük kerek. Paxtı özünü tüketdi və təvəkkülçülüklə ikinciliyə övrüldü. Suv yox. Suna üçniň ýagdaýy çudpiljak ýa-da syýasýet derejesini ýokurlandyryjak we ýurdu halky saqlap biljek gysgaly bir tiqylgany oýlap tapmaly diip biler men aýdaryn. Siýasat döwrünji wiza rejiminiň orsiet şeýlede Turkiýa ýaly beligi ýurtlar bilen hem liberallaşmagynyň türkmen jemgyýeti tarapyndan gowy garşylanjakdygyny çak edýär. studentler ve olurun en atıları bu karardan peydalıncak ilkinci kategoriya giriyar. Beylik toparı telekiçiler ve is üçün tiyahı dediyenler. Seyle de in etatıtı Türkmenistan'da ve Rusya'da yasayan karındaslarını ve dostlarını ya da ölünlürün mazarlarına ziyaret etmek isleyenler giriyar. Seyle de tiyatı bilirmenin pikiri çoğu ortiyatplen viza rejiminin getirilmağı yurtlarına arasindakı kutatı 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 Mening pikirimçe maqta dehmet migratsiyasyny basqa bir yere gönükdürmek deäl de. Rus kampaniýalarynyň gelmegi arkaly bu ýerde iş ýerlerini döretmek bolup biler. Owo gozulugyndan başlap, senagat, mysal üçin demir ýol, transport, paxtany gaýtadan işlemek, görnüşli ugrularda iň galyhlyk bar. Uglevodorotlaryň gaýtadan işlemegi barada aýdyp kim oturmaly däl. Eger payhaflı çemeleşilse, bu ýerde önümçilik bazasyny döredeb iki tarapy hem peýdaga getirip bolar. Diaget gatnaşyklara wurşu umumy mayyllygyny diňe bir bölegidir diýip Aşgabatly siýasat öwrenjesi Serdar Aýtaqyp Azadlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Geçen ýylda Türkmenistan bilen Orta Syýa hatarindaky gatnaşyklar artýy, özdara taparlar ýygnamlaşdy we söwdanyň mukdary artdy. Ukrainada täze agresiýa täzeplörde garşy halkara sanksiýalaryň girdelmeginiň fonunda Türkmenistan bazarlaryna eksportynyň mukdaryny artdyrdy. Rus elçisireň Moskwanyň Türkmenistan bilen wiza düzgünini ýatrmak barada gyssagşy türkmen raýatlarynyň Türkiýe gitmek mümkinçiliginiň çäklendirilän wagtyna gawat geldi. Türkiýe geçen ýylyň sentýabrynda wiza rejimini gidiripdi. Bularmenler türkmen raýatlarynyň Russiýada köpönç bilim almak üçin baranlygyny Türkiýä gidýänleriň bu syýasaty hünärli we gözlegli adamlardygyny belläýärler. Türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynda ilata hödürlenilýän ýengillikli azyk paýlaryny ýatyrylma boýunça teklipler bilen çykış etmegiň ýylynda Adatlyk radiosynyň haýwarçylary azyk paýlarynyň häzirki görnüşleri, muktary, bahasy, hil we üçünçülüğü barada käbir maglumatlary öwrendiler. Lebab ve Mara velayetlarinda ilatı yenilikli bahadan satilyan azik paylarinin sanovunda un ve ösümlik yağı saklanip galiyari. Dövlet dukanlarinda ilatı tog budu, yumurtga ve şeker yağlı öynümler shuyulun yanvar ayindan mary paylanmayari. Bellesek yurt hakimiyetleri ilatı yenilikli azik paylarinin yağını keshitli möçürdeki şekeri, yağı, yumurtganı ve tog budunu ardan bahadan satmak düzününü mundan altı yıl çemesi ozol giyirizdilari. Yönü 2022. yıl Janwaryndan döwlet dükanlarynyň aglawasyn bu azyk paýlarynyň köpüsi tapqyrlaýyn esasda ýatyrylyp başlandy we şeker, yumurtganyň, touk buudynyň bahasy baýdar nyrhy bilen deňleşdirildi. Häzirki wagtda Lewawynyň we Marynyň aglawy böleginde her aýda her, ayda, her hocalığı, bir yarım 1.5 litr ösümlik ýagy we adamın adamyň her birine 5 kg un berilýär. Ösümlik ýagy döwlet dükanynda 14 manat, hususiyetçilerde 35 manat bahalandyrylar. Dövlet dukanında 1 kilogramı 1 manat olan un hususi sövdada 10-12 manada satılyara. Levabın dolonduş merkezi Turkmenava şehirinde her ayda tutuş bir hoculuğu 5 kg un ve 1 yarım litr un paylanılyara. Velayetin etraplarında ve ovalarında bolsa tutuş bir hoculuğu 1 yarım litr yağı. Hoculuktaki adamın her birine 4 kg un berilyara. Yerli resmiler munun sebebini şehirde çörök pişiren devlet edeyişliği, hususi karhanaların köptüğü, şehirde devlet dükkanlarına isteyenli kuat çörök tapıp bolyanlığı ile düşündürmeye çalışıyorlar. Deyip Levabdaka haberçiyimiz aittı. Yönü hakimiyetler ilatı anadık paylarının hatarında saklanıp galiyan iki xarit bilendi kadalı üpçün edip bilmeyerler. Iki sevetin devlet dükkanlarında hem ilatı her iki çayın dovamında bir gedek un, her 6 ayın dovamında bir sapar yağ paylanyar. Bu önümlerin indi ýaşyla golaý wagtlary idiq derli gejikdirilip berilýändi sebäpli raýatlar <laughs> köplenç paýlanýan uňuň ýa-da ýağyň haýsy aýyň azyk paýdygyny bilmeýärler. Galyp bersede paýlanýan uňuň we ýağyň hiýli köplenç juda ýaramaz bolýar. Ýağyň reňki gapgara bolup onuň yakımsız ýeti ýysy bar. Unun reňki hem garamtyl bolup onuň heň ýysy bolýar. Muňa garamazdan habarçylarymyz bu öňümleriň hyrydarynyň köpdigini Döwlet dukanlaryna çäkli möçürde getirilýän unyň we ýağyň aljylaryň ählisine ýetmeýändigini aýdýarlar. Soňky dek martany satýan çykarylan pagta ýağyny almagy meni gaýgy wasy. Hamana adamlar ýağsyz galan ýalydy. dip levabli khabarchi bu yağı pishmi, hamirli, naharlar ve palov bishirmek uchin ulon hem aittigi. Turkmenistanda indi en cheme yilveri duam ediyan iktisandi qinciliklarin arasinda yenillikli adik köp köpkoculun guzoran eklencine saldamli koshont koshiyandigi barada adatlin durlu sevitlerde khabarchilari idigderli maglumat beriyarlari. Yone gecin hepti Balkanda khabarchimiz velayitin tas ehli etraplarinda, shahar ve ova yerlarinda, hakimet ve wekillerinin yerli yaşayıcılar bilen duşup yeňillikli adyk paýlarynyň ýatyrylma boýunça teklipler bilen çykyş edýändigini habar berdi. Şonda resmiýetler şeýle tekliplerini halkyň durmuş derecesinin ýokarlanmagy hem de Baltiýar zamanynda ýurtda emele gelen adyk bolçulygy we el ýeterligi bilen delillendirmäge de çalyşdylar. Bu çykyşlar ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň giň yayran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň ýokarlanmagynyň arasynda dilekçilige diýen ve dirdi bil döryan raitların gözgörtölü köpölün mahalına qavat geliyarı. Çerji we trabynyň ýasy depe guşçylar we lewap taýhan birleşikleriniň ekrançylyk meýdanlaryna suw çykmaýar diýip bolat. Radiotunyň habarçysy 20-nji aprelde Sewitden maglumat berdi. Amy Deryanyň suwunyň azalmagy bilen bagly aladalaryň arasyna Türkmenistanyň dürli Sewitlerine ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi daýhanlary köpeýär. Şu günler lewap Mara Ahal Balkan we Daşuwd welaýetlerini gowuçy ekşme ösümi dowam edýär. Şol bir wagtda käbir Sewitlerde güýberilip çykan gowuçy baldaklaryň gadal ötüşini üçin ötüş suwlary tutulýar. Ýöne ýetmezçiligi

Buda meydanlarının suvuruş işlerini hem bökdü yer. Yerli kereneçler çerci ve üç dayxan bileşiğinin su kıyınçılıklarını amider yadın gözbaş alıp etrafın çeğine çeğine uzap kaydayan dört su akavasına suğun çıkmazlığı ile düşündür Bu su akavaları amider yadın levap olayetinin üç baş obasının geçeyen bölüğünün gözbaş alıyar ve Türkmen abadın üstü bilen çerci etrafına tarap akyar. Akavalarda akı su yasa depe kuşçular ve levap dayıhan bileşiklerinin ekin meydanlarına çıkıp bilmeyer. Sebebi amider yadın su az bulansan kanallar su bilen doldurulmayar dip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Amderýanyň suw ak zordan zowardan düşýär. Udynyň 40 km töweregi bolan ak hywallaryň suw bilen çetki ak hywallara suw ýetirip bolmaýar dip daýxanlar gurrun berýär. Yerli ýaşaýjylar hem hyýllarda Amderýanyň suwuny adalmagyny, alada bilen synanyşdyrmak ýa-da ýaýratýarlar. Döwlet meddewatyna görä türkmen hyzanyň suw serişdelerini töwsemäskütrmäni Amderýanyň milli hyzyny üçin edýär. Deryanyň taqynyndan 1000 km barawa böle türkmen hyzanyň geçýär.

Tejende riyasy babatda üç taraf boyun düzmek boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşýar. Azatlyk radiosynyň Liverpool ýetmeçiliginiň habarçy suýetmeçiliginiň fonuny häzirki wagtda çärje wetrawynyň ýaşaýjylarynyň arasyna ýörüýtin nasoslar arkaly ýaratdy suwlardan peýdalanýan adamlaryň köpelýändigini habar berýär. Ýerli ýaşaýjylar täwirtäki ýaratdy suwlaryň amdyrya sebäpli emeligleriniň aýdýarlar. We derýanyň suw çekilmegi dowam etdirse, ýaratdy suwlaryň hem azalmagyndan alada galýarlar. Birleşen Milletler Uramasının Azık ve Oba Hocalık Boyunca Edarası 2021. yılda çap edin hasavatını Türkmenistan'ın Suri Surslarına ağram düşenliğini duydurdu. Türkmenistan'ın hükümeti yurtu su seriştelerinin tığşiyetli olanmak ve su çeşmelerinin receli peydalanmak bavatta mühimi işlerin yerine yetirleyenliğini